Rabbim Celil 18.000 älemeklin bar eden Rabbim Celil dönürüp dergahına hem zar eden Rabbim Celil gudret bilen arşyyn döreden Rabbim Celil hayvat bilen ferşyyn hem var eden Rabbim Celil emredip bäs bizani envar eden Rabbim Celil ayrı sevdaya salvan raýyny her bennäniň hoş ajap ser reşte birle murdaryň hem zennäniň mişe içre arslanyň her ýyrtyjy därendäniň yer ýüzünde her ne var her närkesi jömbendäniň rızkyny maksub edip tayyar eden Rabbim Celil nice peygamberlere kıldyň ataý döwleti imtihan eýläp nice gullarga berdiň mehneti Lut ötüfan bergeçol Musaga fetkä nusreti dine davet eylegeç Firavun'un artyp şerketi barçanna bu jahany hardar eden Rabbim Celil kimni sultan eylemiş kimin teninde canı yok kimni yüdeşretdilen kimin iyergen anı yok kimler Karun kimin yığmıştı hayır ihsanı yok hem bu dünya hem o dünya kimlerin armanı yok kimlerin ornuna da gunnar eden Rabbim Celil ey Hudaya mağtım ulunu lütf ihsan eylegil barça ummat jermini afuunda yeksan eylegil dünya ahir maksadım sen gelle asan eylegil keşfedip ilmele dünni ehli irfan eylegil biha var dillerde sırrı eşkar eden Rabbim Celil Sil galmaz. Altmış başlı, ala garlı dağlardan duman göçer, yağmur geçer, sil galmaz. Şeyda bilbil mesken tutan bağlardan hazan urur, yaprak kaçar, gül galmaz. Her kim içse, ol şerapdan, ol camdan, yürek coşur her söz geler zavandan. Gelen geçer, bu yalançı cahandan, hoca, seyit, bey, padişah, kul kalmaz. Canı deyse, garrılığın zeheri, bozuk bolur köngül göwre şeheri. Ellen gitse, yigitliğin bahari, kuvat kaçar, dize geler, bil galmaz. Bir namardyň köp minnetli aşyndan, el uzatma, öwrüle daşyndan. İlsiz galan, belet dağlar başından, ağaç biter, cadde yiter, yol galmaz. Mağtım guli, bu jahanna kim bolor? Ol mekana giden gelmez, gün bolor. Görür gözün, görklü göwräň, gum bolor. Dahan gider, dennan düşer, dil galmaz.
päli bennäniň. Ey yaranlar, haram işe ulaşmaz. Eger dürs bolsa, päli bennäniň. Harama ulaşmaz, pite bulaşmaz. Haka doğru bolsa, ýoly bennäniň. Täze ömrüň solar, ajal badyndan. Ahir nogsan geler, dünýä suudundan. Boynu azat bola, tamu godundan. Hakyýa deýlese, dili bennäniň. Gabryňa salmazlar dünýä malyndan. Yüzü garar, jogap gelmez dilinden. Kıyamet gün şikat eder elinden. Zekatsız yığılan maly bennäniň. Nefs hyalla, köňül dünýä küýünne. Ýolraktır, agyr ýük hem boyunna. Ayağı talapda, eli oyunna. Ajal ağzındadır, bili bennäniň. Magtym guly, her kim işin sap etmez. Mälimdir ki, ahiriyetten howp etmez. Eziz teni ötgür, odo tap etmez. Ya Rab, niçik bolgay, hali bennäniň. Pagan eýlenmez. Bilbil hücüm eýlän, howaly baglar, bilbil senden gider, pagan eýlenmez. Ýaşly ýagmyrly ömürlü dağlar, siller senden gider, duman eýlenmez. Adam yaradılmış, belentli pesli, akıllı pikirli, dälili mesli. Yigitlik bir göýe, baharyň pasly, bahar senden gider, zaman eýlenmez. Gelene karşı çık, bolsa mejalyň. Ýagşy tutawergül, niýetiň päliň. Dünýä döwranyna açyk tut eliň. Döwür senden gider, döwran eýlenmez. Bu dünýä gowgadyr, bir galmagallyr. Kimi ber häberdir, kim alha allyr. Yigitler bu dünýä şuňa misallyr. Bar kurar asmanyny, baran eýlenmez. Bir menziller 3 gün iyip içen soň, ornaşyp giňrenip, bilin açan soň. Üdeňiň çekerler 4 gün geçen soň, 5 günden ýokary mihman eýlenmez. Goýnun açar bir gün, yer seni gidler. Garagymdan dolar bu näzik gözler. Adyňa buýsanmy, çemenli düdler. Çemen senden gider, seyran eýlenmez. Magtym guly aýdar, aryp dostuna. Kim galar düşmeyen, ajal dessine.
Pelek bir gün salar yerin astyna. Ağız dillen ağlar. Zıvan eýlenmez. Gödölüm. Gödöllerin içinde belli meslan gödölüm. Yanım köydüm aşkında örtönlü can gödölüm. 14'ü giyeceğin ay mahtavan gödölüm. Gördüm şemgi cemalın aklım hayran gödölüm. Görmegenler köyüngde tartar arman gödölüm. Gıyırlar bilen bağlarga kılsan seyran gödölüm. Kaddın egip salam bir servuravan gödölüm. Yalan şeyini yanlıyırsen baksan her yan gödölüm. Gödöllerin padişahı şahı cahan gödölüm. Madam senin köyünde men sergerdan gödölüm. Perilere baş olup seyilgäge çıkarsen altın, kümüş, zeberjet öz boynuna dakarsen gaşa vesme gözleri sıya sürme çekersen huma kimin danlanıp çar tarafa bakarsen tavus kuştek daranıp zülpün yüze dökersen nerkes gözün güldürüp galam gaşın kakarsen göz uç ile gözlesen Rüstem zali yıkarsen nazar kılsan bir saat dağı daşı yakarsen adam dirler suratın nurdan bolgon peykersen totuşun meskeni Şekeristan gözünüm. Aşıklarını örtüyüp kıllığın şive nazdır. Her tarın ücresiye mün tümen bersem azdır. Goynun bağ behiştir. Açılan lale yazdır. Kalbim kuş azmeyler. Seyretmege pervazdır. Gamgyn köňlüm didarın bir görsem serferazdır. Gözlerin jadygoýdur. Gawaklaryň gammazdır. Gül ışkynna sayragan bilbili hoş awazdır. Magşuk menniýip gedersen kıllygyň mekribazdır. Altın düwmen sedasy madam gulawma sazdır. Ol saz üçin maşk etdim dürlü destan gödölüm. Dürlü elvan bedenip giyip sen yaşılaly ol suratın görünür bolor divana däli. Gül yüzünü cem olmuş iki gaşı helali bir birge cilve kılgan iki tavus misali. Acap naşnegardır ak güzünle hindi hali al yana dökülmüş zülpün tuğuna hali ak kağıdıga çekilgen göğe cezbel misali. Hicranında örtönüm yetkirmeysen misali ölür boynuna galar aşıkların vebali. Günlü yüz vaat kılarsen yüzne hakkan gözölüm. Mim mübarek yüzlerim misli mahtavanlar. Ri kimin gaşların gören kişi hayranlar. Lam elip la kul berlen sallan 5 gün döwranlar. Bi baharın bossani goýunun lälere hanlar. Sen bilen bäseden niçik akmak zenanlar. Dal dowama taşkınna işim ahı peganlar. Elip kaddım ham kılan hesret dölen hicranlar.
nun, novçoluk çağlarың öter senden mıyıkmanlar. Bergil hüsnün zekatın, görkün yüzde mıyıkmanlar. Nefes diyer maralım, bağı bossan gözelim. Hoş oraday, ayların yaşsy, günleriň baý, gider bollun bizden. Hoş oraday, zeminiň üstüne cennetiň taý, gider bollun bizden. Hoş oraday. Bar yarsın, gadamyň sanap, rahmetiň gapsyna getirdiň ýanap, dogduň odundan daş etsin syynap, gider bollun bizden. Hoş oraday. Bereket saçaňda oturduk bir ay, keremli gapyňda biz bolluk geday, Pitra bayramyna uzadyp serpay, gider bollun bizden. Hoş oraday. Geler diýip gideňde garaşýan ýoluň, nur bilen doludur, saw bilen soluň, rahmete duş etdi, gödel ahwalyň, gider bollun bizden. Hoş oraday. Dume ýaşlar gidenni akyp, aýralyk ajysy ýüregimiz ýakyp, bilmedim gelen ýyl kimlere bakyp, gider bollun bizden. Hoş oraday. Bar yarsın aradan, bir nece aylap, muhabbet kokununy öýme öý paýlap, aýralyk günleri gelle bolaýlap, gider bollun bizden. Hoş oraday. Ajapdyr günleriň, zikirdir namaz, elveda, eýledik niyaz, behiştiň şowhununy görkezip biraz, gider bollun bizden. Hoş oraday. Gadyr gijeleriň gollaryn açyp, bir akşam müň aýlyk sowabyň seçip, kimlere magfiret donuny biçip, gider bollun bizden. Hoş oraday. Rahmetiň tükenmez, sanasam sany, sen bilen hatmedip kitap Kur'any, hem garip yetimleň bollun ýarany, gider bollun bizden. Hoş oraday. Bar yarsın diläwal, enem atamy, yine öten geçen daş ýakynlamy, nesip et bizlere köwseriň jamy, gider bollun bizden. Hoş oraday. Sapaly günleriň iň gözel wagty, agdaçarnyň maty, daňlaryň ýaty, Muhammed ammatyň bir ajap bagty, gider bollun bizden. Hoş oraday. Kadr gecesi. Musulman dogonlar, eýdid gardaşlar, mübarekdir bilin Kadr gecesi. Rahim, Rahman bolan Kadir Allah'nın sowwatydyr bize Kadr gecesi. Allah'ım bu gece Kur'an indirdi. Elem jahan nuru bilen doldurdy. Yer yüzüne meleklerin gönderdi. Aman esenliktir Kadr gecesi.
mukaddes Kur'an'a vasp edilen, sürelerinin birine adı seçilen, beyik bir vermez, rahmeti bilen, gurşayar alemi, Gadr gecesi. Gadrın bilenlere bereket yağdır. Bilseniz müň aydanam hayırlıdır. 30 müň esseden sowap beriler. Her bir hayrymyza Gadr gecesi. Hazreti Ayşe bile oturdu. Ey Allah'ın Resulü deyip soradı. Nähili dowany edeyin neydi? Eger biljek bolsam, Gadr gecesi. Allah'ım sen köp bağışlayıcısın. Allah'ım bağışlamanı seýersin. Meni bağışla deyip dogadın, deydi serwermez. Gadr gecesi. Türk şaýdar Kadir Allah, ya Cebbar, ayıpları örten, keremli settar, Rahman sen, Rahim sen, Gafur Gaffar, bağışla sen bizni, Gadr gecesi. Joş olmasın. Ey yaranlar musulmanlar, deli köngül joş olmasın. Bir ýaşy ýigide janlar, yaman hatyn duş olmasın. Her kim alsa hakdan rahmet, gider gaýgy galmaz mehnet. Erskin bolsa durmaz döwlet, hiç ülke biwaş olmasın. Taňry dest bersin İslama, tesip edip at besläne, haram iyip şersläne, uzak ömür yaş olmasın. Her kimin öz synasyna, akly görner beýnisinde, iki dostum arasynda yaman ýoguz iş olmasın. Her kişinin öz rüyadi, can joşy köngül kuwwady. Artsın jomardyň döwleti, muhanneste aş olmasın. Bir ışk düştü adam terne, uku gaçal köngül urna. İki töýgüli bir-birine, ýakyn olsun, daş olmasın. Söz aýdylsa her çaklar, akly bolan gerçekler, bir iş düşenne goçoklar, iş görmedik, yaş olmasın. İl içinde özüne ver, til dumanı baştan ağar, yigide noğsanı deger, namartlar yollaş olmasın. Sözlü hey aşığım sözlü, gel kıyamet işini gözle, mağtım oğlu sırın gizle, her namarda paş olmasın. Yetişti. Ey Hudaya, bize bir tawpik versen, synamyza ışkdan bir dağ yetişse, sıdyk ilen dillerime toba iýerseň, seher didelerim oýag yetişdi. Seher turup
Işqın kitabını açtam, okap dürri maniler saçtam. Qırqlarla jem olup piyala içtem. Küncü meyhanada ayaq yetişmez. Bir mürşit etegin tutsam, ağlasam, ışq oduna cani cismim dağlasam, sıdqi dillen haqa köngül bağlasam, kıyamet zayırdan bir sağ yetişti. Yağşılar yızınna yörsem devamat, pardı vacip terk etmesem hem sünnet, erenler yolunna tartıp muşakkat, şipa ber Resul deyip sedaq yetişti. Ilmi qal, barın cemessem, şeriat yolunna daim göz etsem, nefsi şeytan, dünya hursun terk etsem, şeravan tehuran bulaq yetişti. Niçe yıllar yördüm hayu hevesse, barça kılan işim bollu ebesse, qarq olup dünyaga qalım kapassa, totu kimin terki duzo yetişti. Qadireyem bu gamlardan gutorup, hatarlyk jaýlardan aman ötürüp, pazly bilen barça işim bitirip, hüru gulman içire pıraq yetişti. Israpil sururup, halklar dirilse, ehli alem arasata sürülse, şepagat haq Resul munada kılsa, mağtım gulu deyip soruq yetişti. İkinci toppoğun qırqlarla cem olup diýilýän yerine erenler, pirler, keramatly kişiler, qırq çiltenler göz öňünde tutulýar. Aslynda çilten diýmek 40 kişi diýmegi aňlandyrýar. Yat bolar. Muhammed ümmeti malsız bolmasın. Malsız bolsa doğan kardeş yat bolar. Kaçar ağan enin, bolmaz hatıran. Guvanır düşmanın, dostun mat bolar. Garip ayak yalan, kendir kuşoktur. Bir mereke varsa orna aşaktır. Garipler at minip depse eşektir. Devletliler eşek minse at bolur. Bir dilek dilesen möhümün bitmez. Dostun ihlas bilen mürewwet etmez. Merekede aydan sözün jay tutmaz. Dinlemediler
aydan sözüň bat bolar. Görüş bir avraydır, uruş bir destdir. Kişini kemsiden özü näkesdir. Bir mümine gıyvat etmek hebesdir. Gıyvat keşin gazanany ot bolar. Mağtım guli şükreýlegil Hudaga. Ölüm barabardır şahu gedaga. Bi sabır kul tiz yolgur belaga. Sabırlı kul dura bara şat bolar. Yaylaqları var. Sapar edip barsak Nawşah mülküne, köngül islänidek yaylaqları var. Seyran etsek gunçasyny gülüne, bakçasyny bilbil oýnaqları var. Yeri sazdır, hassa bolan sagalar, arryk müflis garip bolan oňalar, serçemen aňyjy bile deňeler, ajap kuş salmaly awlaqlary var. Meýdany doludur şeker gamışdan, dilek etmez hergiz gardaş-gardaşdan. Üstü yapılgydyr kümüş kerpiçden, her kimiň öz üçin suglaqlary var. Baş goşmandyr arryk agzak şabile, attyryp dogunla, badla kapıla. Şirwan galasydyr, onu kim bile? Her burçunny altyn baydaqlary var. Mağtym guly sazdyr, söhbetdir işiň. Ajallan gaýyrdan bolmaz teşwişiň. Baýlaryň pakyryň, ähli derwişiň, ýurdy bolar ýaly parsaqlary var. Para paradır. Yaranlar gerdişi çarxın elinden, bu meniň yüregim para paradır. Syzdyrlaşar tenim Eýýub tenidek, kişi bilmez, bir agyzsyz yaradır. Giýje günnüd işim güýjüm haýway, tel murup ýyglar men, gözlenip her tay. Uçroşup köylüge, gar kollum dir, hay, erler pirler, sizden medet haraydır. Garip eger, garip yerde yürüyecek, gözlerinden kanlı yaşlar yürüyecek. Aşık eger mağşuğunu görüyecek, gül açılar, köngülü paradır. Tohum sal, oror sen,
Gelin bu jaya. Ömrüňi geçirme bihuda zaya. Nazar eylersizler uşbu dünýäye. Gelen geçer durmaz köne saraydır. Magtym ulu kılmış jigerin bir yan. Yüreğe kan dolmuş bu çeşme giryan. Şeyli ecid galmış yalvarıp her yan. Rehmeden bolmady bagtym garadır. Sali dünýä hey. Suw ýüzünde geden niçe gemini bir gün agdarar sen sali dünýä hey. Adam ogly barmaz bolsa ýygyňdan munna diýip allar sen mali dünýä hey. Biler misin, haçan tükener demiň, gawr bolar bir gün basan gadamyň, döwran gerdişinne, gapyl adamyň, üstünden salar sen ýoly, dünýä hey. Aramyň ýok, kararyň ýok, diýmezsen, giýje günnüz gan içersen, ganmazsen, ahir ne belaň var, soňun sanmazsen, aklyny aldyran däli, dünýä hey. Habarsyz gelersen, ýaka tutorsen, ýagşy eýläp, yaman eýläp ötersen, bir gün aşymyza awu gatarsen, owwal allap birsen bali, dünýä hey. Aylanar kış, geçer yaz, tomuz, güz hem. Anyňle ýagşydyr, dağ deniz düz hem. Ahiri ötermiz, üstünden biz hem. Gugaryp galar sen häli, dünýä hey. Köpleri ýok etdiň, käni ýutdyň. Muhammed Hak Resul jany ýutdyň. Harun Süleymany ýutdyň. Budur seniň işiň, belli, dünýä hey. Adam oglun sallyň, tükenmez gama. Yaş garry ýoluňda sergezan hemme. Bir mada eşeksen, gelipsen deme. Gasygy gam bilen doly, dünýä hey. Magtym uly, dünýä syryny duýmaz sen. Bugün gördügimiz erte goýmaz sen. Niçe wagtdan bäri yer doýmaz sen. Ýykylgyn, ýumrulgyn, loli, dünýä hey. Neyley, inni biçareyim. Vatanımda han idim, hanlara perman idim, dertlere derman idim, miskine dukan idim, cansıza men can idim. Neyley, inni biçareyim.
gözsüzlerin gözi idim. Lalların men sözi idim. İl günümün yüzü idim. Söwermag şok nädi idim. Hatam tayın özü idim. Neyley inne pukaraya. Erem çire reyhan idim. Vatanna zerefşan idim. Mert yigitte çaman idim. Dağ başına duman idim. Prağı dir, aman idim. İnni veyran bir sarayam. Ötkül prağı. Goluna alıp sen dünya zıynetin, iyiline bağışeylep ötkül prağı. Pınhan kılma yağşıyaman bar zatın, iyiline bağışeylep ötkül prağı. Neylersen köp namart hata eyledi. Mürüvvet kıllılar seta eyledi. Cem olup erenler pata eyledi. İyiline bağışeylep ötkül prağı. Umydygar bolma bahil malına. Vabeste eylegil merdin yoluna. Cıza verme tutmaz namart goluna. İyiline bağışeylep ötkül prağı. Di barın erersen güftar suhan. Lütfeyle iyiline kılmagıl pınhan. Diýgenin dur bolsun ajap jawudan. İyiline bağışeylep ötkül prağı. Subhu şam göwnüni eylegil hannan. Türkü, Bulgar, Parsi bolsunlar hayran. Gül bitiren herdem servi huraman. İyiline bağışeylep ötkül prağı. Edna valma guyun degse başına. Encümen eylegil iyili daşına. Dil haksta firdevs geler gaşına. İyiline bağışeylep ötkül prağı. Dilin olsun daim azhar güftar. Serefrasen bolmaz serinde adar. Vazzaha eyleyip gurarsen badar. İyiline bağışeylep ötkül prağı. Merhaba anında zeyyennes sema. Feravan iyiline Kövser aba. Asal dessan bergil iyile merhaba. İyiline bağışeylep ötkül prağı. Dane mennip miskinler unutma. Afsan mennip namartlara başgatma. Erk isteyip ajap dessasın satma. İyiline bağışeylep ötkül prağı. İyile yağma derse çık sen sevuşu. Gör oğludek esrap girgin dövüşü. Mundan gayri fuzun kılma bir işe. İyiline bağışeylep ötkül prağı. İyilin eylegil jahan serferaz. Golunda götörgül daim bahribaz.
kıldığın çok işler barçasın beyaz iyiliğe bağışaylap ötkün prağı. Bossanın bitiren erem nahali mahtavan royi cennet misali siyazılıp veyyelli gaşı hilali iyiliğe bağışaylap ötkül prağı. Mahtamuli inni goca galıp sen yağışlara her dem hemra bolup sen zeberdest erlerden patah alıp sen iyiliğe bağışaylap ötkül prağı. Seyran içinde. Ey yaranlar, musulmanlar, bir vice seyran içinde 32 kişi gördüm, ol Şah-ı Merdan içinde. Olara berdim salami, sordular sağlık kelami, Şeyh Seyyid, Mevla Cami, ol 7 sultan içinde. Sultan Veys, Pehlivani, Hekim Ata, Süleymani, Hoca Yusuf Hemedani, ol Şah-ı Kengan içinde. Türkistan eyesi server, İmam Kazım, İmam Cafer, Yahya bilen Nuh peygamber, Beyazıt sultan içinde. Gözel pirler, gözel yarlar çektiler bu yolla darlar. İmam Rıza, Şah-ı pirler nice gözel can içinde. Mağtım ulu sırım çoktur, men neyleyin açan yoktur. Ölmek hak, dirilmek haktır. Okudum Kur'an içinde. Söýgü näme? Söýgü näme diýip soradım tallan. Ol lidi, söýgümi gidirdim gollan. Örtönüm, miwesiz gallym men guzyym. Inni miwem ýokdy, boyum magzy. Söýgü näme diýip soradım hozdan. Hoz diýdi. Yeňilip bir ajap gyýdan, gawym atady, çürüşdi maňzym, ondan beýlesinem, özüm bile ulum. Söýgü näme diýdim, bir gara garga, ol liýdi, sataşyp, ışk diýen urga, garalyp gallym men, bişirdi hazan, edil pamak ýaly, ak guşdum azar. Söýgü näme diýip ýüzlendim serçe, ol liýdi, entedip giyjeden giyje, agramma masala getirdi aşkym, men odol dünýäde iň ulu guşdum. Söýgü näme diýdim, zınjyrly däle. Pikirini bilmek aýyp zat däle. Däli jogap berdi, elhenç ses bilen. Men
Men anha söýgümen. Söýgünäme diýdim bir ajap gyýdy. Ol iki elini uzatda iýdi. Diýdi, söýgümeniň edebim, hayam, ýogsa şol ýigidi uçurdy menja. Söýgünäme diýdim Şahyra garap. Şahyr bir ýyl girdi, kellesen ara. Diýdi, soraw barda, jogap ýoşka, jogap bir başgadyr, söýgü bir başga. Arap dilli sevdiğim. Boyadılar köyünün gan bile, adı belli Arap dilli sevdiğim. Ayrılıkta yanına atan can bile, adı belli Arap dilli sevdiğim. Şama bali Rum kabalı cananım. Ağlay cepaların derdinden, gorko sehraların gurdundan, ayrıllın atağından, kengan yurdundan, adı belli Arap dilli sevdiğim, Şama bali Rum kabalı cananım. Çıplak oldun, gül bedenin soyulli, dağ hicran, Sıyınan üzere goyulli, yığlamaktan Yakup gözü oyulli, adı belli Arap dilli sevdiğim, Şama bali Rum kabalı cananım. Geldi ol dem kardeşlerin böğürşüp, korkusundan gurtlar geldi yugurşup. Gelen gudukste durdu tel murşup, adı belli Arap dilli sevdiğim, Şama bali Rum kabalı cananım. Mağtım gul aydar elem bakıllı, pelek seni müsraallı, çekilli, puşman edip ayağına yıkıllı, adı belli Arap dilli sevdiğim, Şama bali Rum kabalı cananım. Atlı yaranlar. Depterler içinde bir kitap gördüm. Kasas-ül Enbiya, atlı yaranlar. Hazreti Yusuf'u beyan eylali, kıssası şekerden dağıtlı yaranlar. Renci azim, rahatı köp, şeyle bil. Sözler hadistir, ayeti delil. Beni İshak ibn İbrahim Halil, Yalavaç uruğu zatlı yaranlar. 12 oğlu var, 6'sı hatın. Haber sorsan budur bu asıl zatın. İllallah Tanrı'nın ol mucizatın. Yakub'u kör basretti yaranlar. 7 yaşta Yusuf gördü bu düşü. Yaranlar tacip, Allah'ın işi. Şemgun Rubil atlı 10 kardeşi,
Yusufu bir çaha attı yaranlar. Yusuf çani böre iydi deydiler. Bir böreğini tutup bağlap geldiler. Hazreti Yakub bir dua kıldılar. Bör öz halini aytdı yaranlar. Bir balam var, yitirip men yanımdan. 3 gün bolly, istep tapman yabandan. Dileğin kavullar, senin subhanan, dua kıl deyip, umit etti yaranlar. Yusuf'u sallılar tehi zemine, onun dağlı köngli, bollu kemine, hak emretti, ol Cebrail emine, bir demde Yusuf'u netti yaranlar. Çağ içine yattı, 3 gece günnil, Hazreti Cebrail sakladı temil, bir ay bile bir gün, ol 11 yıllık, Yusuf'a köp tazim etti yaranlar. Bir kervan geleydi, Mısır'dan Şam'a, nagihan geldiler, uşbu makama. Beşir, beşeratlı, 2 gulama, birgip govaların tarttı yaranlar. Govaların çıkardılar daşına, Yusuf çıktı, aydek olup nişana. 100.000 şükür külli, ol dem subhana, kullara iman arz etti yaranlar. Allah'ın emrine sunup boynunu, beyler görün buşum pele koynunu, Hazreti Yakub'un nur aynını, kullar hocasıyla ayttı yaranlar. Malik dinar alıp bardı kengana, havar taptı baki 14 divana. Yusuf sadık gulmen deydi merdana, 18 yarmağa sattı yaranlar. Padişahın adı Riyan melekti, vezirinin adı Aziz gerekti. Alar bolli Züleyha'ga derekti, Malik dinar ona sattı yaranlar. Dellallar yığınarıp baha koydular. Boy deni altın kümüş deydiler. Laglı cevahirdan ança koydular. Halen olsa arzan ayttı yaranlar. Şehir ortasında bir taht kurdular. Yusuf sadık gulmen deyip durdular. Gımmat koyup Züleyha'ya berdiler. Ahir muradına yetti yaranlar. Aşk oldu er Yusuf'un görküne, sallar 7 kat yerin berkine. 6 hatın koymadılar erkine, Yusuf hem olary netti yaranlar. Hatınların merkinden kaçtı gutullu, eteğin kestiler daşta tutullu. Nice yıllar zindan içre yatıllı, Yusuf'tan tamamı öttü yaranlar. Yusuf sadık yatır zindan içinde. Padişah bir muciz gördü düşünne. Müneccimler bes bariydi gaşınna.
her kaýsy bir tagwir aýtdy yaranlar. El kıssa bu tagwir Yusuf'a etdi. Yusuf hem ol düýüşüň beýanan etdi. Ibrat alyp padşa raýyndan gaýtdy. Tamamyn musulman etdi yaranlar. Yusuf tagta minip padşa boldular. Tamam Misr halkyn satyn aldylar. Ağalar gelip tagzim kıldılar. Küllü günahların öttü yaranlar. Mağtım ulseler hakın sumgutun. Ben desen hatifnin emrine köýgün. Kime 5 gün verir, kimsege 10 gün. Süre verin, döwran etdi yaranlar.